Assalamu alaykum mehriban tomoshaçylar. Türkmen we teleýaramynyň hormatly muştaklary. Güllüýän gulatçyan güneşi diýarymyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadagly ýurdumyzda toýlamy toýlara bayramlar ulaşýar. Bagtyarlykdan bagyt tapan Türkmen ülkesinde bugünkü gün edil arkadagymyzyň saýasynda bagtyarlyk aýdymlary giňden ýaňsalýar. Bizim milli medeniýetimizin sunugatymyzyň hak gowanlary mehriban arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürüňizden arzu edýär. Atalarymyzyň arzu umytlarynyň bina bolan garaşly kemişelik baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň şan şöhraty mundan meýlägem dowam bolsun. Mehriban ileşler, edil watandaşlar ine şeýle ýagşy arzular bilen Türkmen wady teleýaram tarapyndan taýýarlanyp ýaýlma berilýän herkepdäniň ýegşenmegini sizin üçin ýaýlma berilýän kämillik ýoluny atdy gepleşigimiziň täze sanyny sizin ähliňizde tomaş etmäne çagyrýar. Mehriban ileşler, edil watandaşlar, şu günki gepleşigimizde aýdym aýtjak, aýdym çegdimide özüniň syýynlaryny, halypa masfagatlaryny berjek halypamyz bilen sizi tanıştyrýar. Türkmenistanyň halk artisti halypa Suhan Orazberdi. Suhan aga gepleşigimizde hoş boldy. Sağ ol. Mehriban ileşler, gadarly tomoshaçylar, kämillik ýoluny atdy gepleşigimizde biziň 05-32 gaýta belgimizde sizden bir näçe SMS-ler, teklipler gelip gowşýar. Bir de SMS ýollap biz bilen işçiň aragatnaşykda bolýan mehriban ileşler size köp sag bolsun aýdýar. Sizden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler esasynda mehriban ileşler bizi gepleşigimiziň bugünkü sanyna ýaňlan ýarym 2018 telewätdeşiginiň ýeňjisi ýaş tekin aýdymçymyz Bedirgen Hajiýew çagyrdyk. Yerdimimde, yüreğimde mehrevanım yekeden Bağattan seni oynalı gel, bağla gele Bu gece nuranak gece Feyvulin sen benim yanımda Dinle bil bağlı Bağıtlı men canım barında Bu gece nuranak gece Feyvulin sen men yanımda Dinle bil bağlı Bağıtlı men yarım barında Köp sag bol Bedirgen, sahnamyzda ilki bilen hoş gördük. Bedirgen Hajiýew özüniň sadan ýigitleri bilen jany setse gepleşigimiziň bugünkü sanyny sizin üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berer. Sağ olun. Assalamu alaykum halifa. Şu gepleşigimizde köp sanly SMS'ler uğradyan dinleyijilerimize köp sağ bolsun maýdan medeniýet sunugatymyzy giňden açyk görkezmäge uly mümkinçilikler döredip berýänligi üçin gahrman arkadamyň köp sağ bolsun aýtýan. Mehriban arkadamyň jany sağ bolsun, başy dik bolsun, ýyl ýurt ähmetli tutýan işler elmi damary wajasyn. Köp sag bolun Bedirgen, arzularyňyz hasyl bolsun. Suhan halypa gahrman arkadamyzyň saýasynda halypa şäherlik ýoly hatamyr şöhratdan ýa dawarlan ýa gahrman arkadamyz biziň halypalarymyzda hormatly atlary, şafer paýlary dakyp biziň halypalarymyza bir ullukan sarpa goýýar. Edil arkadamyzyň saýasynda bir halypalardan miras galan nusgaw kompozitorlarymyzyň, nusgaw halypalarymyzyň döredikden aýdymlary häzirki wagtda ýaş şäherlikden dillerinde täze öwüşgün bilen ýaňlanýar. Bedirgen Hajiýew biziň tomaşaçylarymyz ileşýänmiz gepleşigimizde görmek isläp bize köp sany SMS-ler, teklipleri ýolladylar. Bizim şu ileşýänmiziň isteklerini nazarda tutup Bedirgeni biz gepleşigimiziň bugünkü sanyna çagyrdyk. Bizim ýurdumda Türkmenistan döwletimizde şu ähli ulgamlardan bir gatarda aýdym sal ulgamlar bedeniýetde sunuwada uly baha berilýär, uly hormat goýulýar. Gahrman arkadamyz şu bedeniýetde sunuwatda hemmämiň halypamyz bolup dur. Gahrman arkadamyz bize bir giň ýol görkezdi, giň ýollar açyp berdi. Bir gujurun gaýratyň baý bolsa, höwesiň baý bolsa, biziň ýurdumyzda şeýler döwrap sahnalar, döwrap ses ýalan studiýalar, döwrap konsertler, şu halkyň näçe çykyş görkezjek bolgan şoňa şertler var, şoňa mümkinçilikler var. Bedirgen Hajiýew mine kendilerine tanak gelýär. Bedirgen şu ýaňlan diýärde ýeňiz bolmak bir
olanlar käbi tarapy baslanşykda geljekde ýaňam ýarymdan ýeňiji bolsa ondan soňky üstünlükler özüň kazanmalylar. Şu ýeňiji diýip yglan edildim, şoňa münasip bolmaly. Ýene de dörözlükde işlemeli, şo ýeňiji adyna münasip işleri, münasip aýdymlary aýtmaly. Bedirgen şol aýdymlary aýdyp gelýär. Bir gahrman arkadaşym, hurmatly prezidentimiziň törüdüp beren şeýle bir ajaýyp zamanasyny, bir de peşkeşirin zamanasyny wagt etmekde, türkmen halk aýdymlaryny, lirik aýdymlaryny täzeden öwüşgünü aýtmakda sana uly üstünlükler arzu edýär. Köp sağ olun Halifa, arzuwlaryňyz gatyl bolsun. Bedirgen gepleşigimizde näil aýdymlar ýerine ýetirerkäs, onu gepleşigiň dowamyny görür. Gepleşigiň başyny näil aýdymlar bilen başlaýar. Şu gepleşiginiň başyny o Türkmenistan Halk Partiýasylary Öwegeli Tekaýew, Atabay Çargulyýew o ýerine ýetirken aýdymlary o meňli gyýylar gelýdi. Gepleşiginiň başyny şol aýdymlar bilen başlady. Çekip dindirme bugün zivar yarım migli Al yakla vurma diyadil tutarım migli Diyadil tutarım migli Al yakla vurma diyadil tutarım migli Diyadil tutarım migli Kadınır diysin gidelim sol vakça bağım minli Sol vakça bağım minli Kadınır diysin gidelim sol vakça bağım minli Sol vakça bağım minli Benim belhürüncüm senin öve yok dayancım Boynum içine gidirinzim kadın alman harem minli Kadın alman harem minli Boynum içine gidirinzim kadın alman harem minli Kadın alman harem minli Şalimenin kanın foram gelir zıvır yarım minlo Gelir zıvır yarım migli Sollu vakça bağım migli Geley vıfadarım miglo
yaprağı düşe çınar Allah'ın yaşı çınar Ayağı kıyılar geleydi Kıyıl geleydi, ned geleydi, bal geleydi Ay kıyıl geleydi, ned geleydi, bal geleydi Ayağı kıyılar geleydi Ayağı kıyılar geleydi Ana çayının köprüsü Üstünden kıyılar geleydi Ey coşma görüklü coşma Gıyret minip yettin aşma Yıldız dağın ile çeşme Kıyılar geleydi Kıyıl geleydi, ned geleydi, bal geleydi Kıyıl geleydi, ned geleydi, uğul geleydi Yol verip kıyılar geleydi Soğulun kıyılar geleydi Hayan kıyılar geleydi Qadarly tomoshaçylar, Türkmen wady teleýiliminde kämillik ýoluna atgypyşymy dowam edýär. Siziň üçin biziň Dekini Aýdym Şeýmaz Bedirgen Haji jany sesi siziň üçin aýdymlary ýerine ýetirýär. Bedirgen köp sag bol, ýerine ýetirip beren aýdym üçin. Ene halipa gepleşimimiň başyna Bedirgeniň ýerine ýetiren aýdymlaryny bir de tomoşada oturan iýleşende dinleýijilerimiz bilen bilelikde dinledik. Bedirgene berjek syňyňyz bolsa, Bedirgeni aýtjakladym. Şu aýtyş ýoly bilen saýlanýar bolan. Owadan sesi bar. Şu aydınlardan çekilmeyen aydya. Bir gov aydın aydlarına herle dinleyen deyince lezzet alıyor. Bedirgen dinlemde şu men lezzet alıp dinleyen. Yöne bir yekece berjek maslahatym var. Şu kıyılar geleydiyen aydımda Yıldız dağından iğnen çeşme. Durlun ha kıyılar geleydi bolgan. Çeşme durlun ne yani? Çeşmede. Şu kıyılar gelene durwol ya da. Ha yani saaya diyene ağacı aydında saaya kıyılar geleydi deyip bolýar. Boşa çınar diyende. Ha çeşme diyende. Şu okaklar hakikaten durlun ha kıyılar geleydi. Halifalar hem şeydi aytdy. Ol lokan kemçilikler yani şolam doğru boldy. Has boldy. Halipa Gahrman Arkadamynyň saýasyna biziň şu Türkmen aýdym saatymyz hatam bir dünýä derejesine çykmak üçin edi arkadamyz ähli mümkinçilik göre ähli şertleri döredip berýär. Ýurdumyzda geçirilýän toýlamyzda, bayramlarymyzda Türkmen aýdym saatymyz belent ýanlanýar. Biziň gepleşimiziň maksady halipa şu halipalarymyzdan miras galan aýdymlary bir kämil görnüşini halka ýetirmek maksady bilen taýýarlanyp ýaýlma berilýär. Indi bir Bedirgeniň depkini gowşama diýäli, ýene de Bedirgeniň aýdymlary bilen halipa gepleşimi dowam edeli. Bedirgen näle aýdymlar bilen gepleşimi dowam edeli? Şu gepleşiň dowamynda Nurberdi Guluf halipamyzyň ýerine ýetirip giden, biz ýaşlara miras goýup giden aýdymlaryndan biwiniň diýen aýdymlary ýerlerine ýerine ýetirip bereýin. Başardygymdan. Mehriman iýleşler, edil watandaşlar kämillik ýoluna atgypyşymy dowam edýär. Siziň üçin Bedirgen Haji jany sesi aýdymlary ýerine ýetirýär. Türkmen wagty ýylymyndan daşlaşmak biziň bilen gal.
eyleyip geldi bir de geldi uğran ay geldi bir de geldi uğran hop bir hoş haber getirin Dad gonna ma coşur bibi ay bibi boy bibi ay bibi boy bibi Barkırıp kışkın deryada ey kurup bastına şaşır bibi ay bibi boy bibi ay bibi boy bibi Aşıksanlı gül hirfin barım bağda biten arman arı bağda biten arman arı şu dünyada şu dünyada yok halarım Deli gönlüma coşur bibi ay bibi boy bibi ay bibi boy bibi şu dünyada şu dünyada yok kadar mı şu hali bivinin, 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 bivinin. Ey kete görüp kete zinlap, doymalı yar, doymalı. Vah vah.
Eyyedilerin uğrana kaddı alayım. Vah onun boynunu görhemelin sen zayım, gör zayım, zayım, zayım oğlum zayım. Eyyide bir kul geri kılmata gayıma, gel gayım ey, vah vah ey. Abolhum nefesinay kul bibinin, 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 bibinin. Osman Vedrin halayıklar doymalı, doymalı. Vah birin bile, birini yine koymalı. Koymalı, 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 koymalı. Vah ketesin lap, kete göre doymalı yar, doymalı. Vah vah hey. Vah yatlanıp yatmalı kolu bibinin, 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 bibinin. Aşık canlı yalar desan düzürmün. Vah alım alıma ağıyı vasfın yalar min. Yalar min, yalar min, yalar min, yalar min. Ayrılık odunun inin, düdürmine, düdürmine. Vah vah ey. Atoma şehrini bibinin, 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 bibinin. Ayrılık odunun inin, vah vah ayrılık odunun inin, düdürmine, düdürmine. Vah vah ey. Atoma şeylefini, vah vah şeylefin gotlamını, Toma şeylefin halayığı bibinin, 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 bibinin. Mehriban iyileşler, qadarlı tomojosular, Türkmen Wada Teleýilmyna kämillik ýoluna aty gepişimi dowam edýär. Sizin üçin ýaş ekin aýdym Şeýmet Bedirgen Hajiýew jany setse aýdymlaryny ýerine getirýär. Bedirgen köp sag bol, ýerine getirip beren aýdym üçin owalyňyz mundan belent ýaňlasyn. Ene Suhan Alypa Bedirgeniň ýerine getiren aýdymny iyileşmedi bilen birlikde dinledik. Iyileşmeden bir dinläp ruhy lezzet alanlarlar diýip umyt edýär. Şu Bedirgeniň sesini hakiki bir halk aydyma gerek, öwrümler bar. Şonu edip bilýär. Ýa-ki iki bibi aýdymyň owadan düşüpdir sesine, gowy beripdir. Özüňem şu ýalan diýarim, telewatleşiginden soň hasam kämilleşýänini görnýär. Näme ýene de aýdymlaryny dinläsimiz gelýär.
gelecekde ol üstünlükler Ne Suhan Alaypa bir tomaşyda oturan ileşmeden dinleýijilerimizden bizim şu 05 30 gıýsy belimde bir näçe SMS-ler teklipler gelip goşanyň şolaň içinde bedirgen marada sowallaryny ýatyp ýollapdyrlar. Bedirgen size bir şu ileşmeden sowallaryny size ýetirýär. Biz bilýärsiz Türkmen Howa ýolları agentliginiň Laçyn folklor tanstoporuny aýdym şu wagtmy çekdiňiz. Indi şu aýdym safynyň otuny näçe ýaşda adam maktanyňyza itergi beren adamlar bar. Ben şu aydın tasının otuna kiçiligimden hüvvet ediyordum. Esası aydın tasının otunu has kızıklanıp başlayan vaktim şu mektebi tamamlayacak vakitler. Bunun has iter veren Kakan bizden Molya Paşaoğlu Hacıyev. Başka da öz Laçyn folklor toparmızda halifalarımız var. Gonç Mehmet Nazar, Tutar Sazguralına halk aydymyň ähli tilsimlerini öwrediýär. Başga da Gyjak Sazguralyny Ürslen Meredow aydymlaryň, halk aydymlaryň barmaly ýer-jagalarny, inçe tilsimlerini öwrediýär. Köp sag ol bedirgen. Mundan meýle size bir işiňizde, durmuşyňyzda uly üstünlikliň hemra bolmagyny tüýsüriňizden arzuw edýär. Indi gepleşigimizi bedirgen iýleşmede şuň dinleýijilerimiz üçin bir şowhun aydymlar bilen dowam edäýeli. Başlysyny. Yarım yanığı vardı, gülüşlü teşevi vardı. Ay yarım yanığı vardı, gülüşlü teşevi vardı. Yarım Türkmen gödeli, yarım Türkmen gödeli. Hey hey güvüt bir yerleri vardı. Özüm ayrılmanım senin, ağırdan gelir sallana sallana. Yarım arzuyu vardı, başlarının kovuyu vardı. Yarım arzuyu vardı, başlarının kovuyu vardı. Yağlamanın güllerinden, yağlamanın güllerinden. Hey hey diriliğin suyu vardı. Hey yörsem ayrılmanım senin, ağırdan gelir sallana sallana. Dimetiyenin yalan, gönlüm sana salan. Hey dimetiyenin yalan, gönlüm sana salan. Beni seven aşık olan, beni seven aşık olan. Hey hey boyuma kurban olanlar. Hey ölsem ayrılmanım senin, ağırdan gelir sallana sallana. Güllerim konuşu açtı, gül yaman
Köyün yarım gelmedi Bağlarında imişmişti Almanarım gelmedi Ne bildiğini altın ayın Yalkımından gözlüye Ne bildiğini altın ayın Yalkımından gözlüye Coşup derya çelpi kalkyan Tolkunundan gözlüye Coşup derya çelpi kalkyan Tolkunundan gözlüye Aydım aydım tadın şallım Barışana dar kalmadın Neme oldu köyün yarım Binne günüm yok mudin Neme oldu köyün yarım Binne günüm yok mudin Ne diyeyim seni altın ayın Yalkamından gözlüye Neredeydi altın ayın Yalkımından gözlüye Coşup derya çelpi kalkyan Tolkunundan gözlüye Coşup derya çelpi kalkyan Tolkunundan gözlüye Ha! Neredeyim seni altın ayın Yalkımından gözlüye Neredeyim seni altın ayın Yalkımından gözlüye Coşup derya çelpi kalkyan Tolkunundan gözlüye Coşup derya çelpi kalkyan Tolkunundan gözlüye Tolkunundan gözlüye Mehriban ileşler, idi vatandaşlar, aydym zadyň hormatly muşdoklary, Türkmen wadysy ilminde kämillik ýolunatdy gepleşimi dowam edýär. Bedirgen köp sag bol, birini ýetirip beren aydym üçin. Awa. Ine Halipa Bedirgeniň bir şowguny aydymlaryny dinledik. Tuğulma Bedirgeniň bir estrada gelişýän sesem bar, Türkmen halk aydymyna gelişýän seslerim bar. Indi estrada aydymyny ýerine ýetiren şowguny aydymyny berjek diýenden boldy Halipa. Şu Bedirgen şol ýa-ki geler sallana ýarmy ýalygy wadyr diýen aýdym. Ilki bilen Türkmenistanyň atgyň artisti Halip Ahmet Bally Hazyf ýerine ýetirdi-de. Şol ilkinji ýyllar ýerine ýetmedi oğlun kap aýtdy da şol aýdym. Täň gulumlaryň arany bir akordeon, deprek, bas gitara, şol bilen hemen bir şol döwürdäki çykan bir klavşy sintezator diýdik-de. Şonu şeýle bir gaýtalanmajak derejede aýdypdyr da şonu oğlun. Şonu ýoýosyň gene nokta. Bedirgene de berjek maslahatym şonu gözläp tap. Şol ilkinji ýerine ýetirilşi, şol döwürler hasam halkyň içinde ýörgünli bolada, baran ýerlerinde şol aýdym ilk aýdylýardy. Şoň üçin özüme bir täzelik işlejek bolamda şol aýdymyň eýesi kim bolsa, birinji aýdan ussady kim bolsa şoň aýtmagyny gözleýänler. Şoň üçin saňa da berjek maslahatym özüňem hä diýerdiň şonu tapyp bir diňleken, şeýle bir şaýly deprek bilen başlaýar da başy. Ondan başlaýar izinden bas gitara goşulýar. Şeýle bir ýürek berip aýdypdyr da şonu. Gepleşimde Türkmen halk aydymlary bilen dowam etsek. Ol höwesle. Bedirgen näle aydymlar bilen gepleşimi dowam edeli, haýsy halk aydymlary ileşemni düşünýär, diňleşlemni düşünýär. Leşiňiň dowamyna o Türkmen halk aydymlary arka saýnan diýen aýdym birinji dowam etjek, izinden o Zülfü senin diýen aýdymy aýdyp bermekçi başardygymdan. Mehriban ileşler, edi vatandaşlar kämillik ýolunaty gepleşimi dowam edýär. Ýaýlymdan daşlaşmaň, biziň bilen gal.
kaçaynam ho Ey bolli yürü para para mallar kaçaynam Mallar kaçaynam ho Gülüm düştü intidara mallar kaçaynam Beni yetirdi ıkladım mallar kaçaynam ho Balan duran benim bileney Hey mallar kaçaynam ho Aşk olma vatanım Min ağlaman neyleyin Ağlata vatanım Ağlan duran benim bileney Hey ağlar kaçaynam ho Düşman görmesin bizi Aşıklar piridir ey hay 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 Gerçekler korar bizi Ey takdirimden mağlup olup yaşın olur mu gözü Ninnin bırakmadın bin için çalın Hey, mallar kaçaynam ho Aşık olan hüvür yar Aylanayın başından Yerilerin kumaları Hilalların ağzından Alya kıyfye dahan Küçük övgür dişimdir Yüreklerde talma koyanay Hey dilerine yaşından Homolli para paralay Hey mallar kaçaynam Homolli para paralay Hey mallar kaçaynam ho
Batır qara hay hay zülfün senin. Ey bilmedim humayın açın oğrayın arayın boğunum içine. Boynumdan örün tasım, boynumdan örün tasım. Yeter qara hay hay zülfün senin. Sen yakına geçtin yanımda. Müşkil gelir boynumdan. Ey dümdürdün eftanımdan, dümdürdün eftanımdan. Olfur qara hay hay zülfün senin. Ey tergen ana qanlı başım deyim ana qar gözlü yaşım. Ey qulva vadir al-qoşum, qulva vadir al-qoşum. Yeter qara hay hay zülfün senin. Ah yarım Mehriban ileşler qadarlı tomaşaçylar, kämillik ýoluna aty gelpeşimizde ýaşyky Naýdym Şymyz Bediriýan Hajiýewiň jany sesde ýerine ýetirmeginde arkaç aýnam hemde zülfün senin diýen aýdymy elbetde tomaş etdiňiz. Bediriýan köp sag boldyň aýdýas, o wadyny mundan belentden belent ýangladym. Awon. Ine halypa görüşimiz ýaly gelpeşimizi Bediriýan Hajiýew bir jany sesde özüniň aýdymlary bilen dowam edýär. Bide tomaş edip oturan ileşimiz dinleýijilerimiz bir öz ýanlaryndan dinläp ruhy lezzet alýanlar diýip umyt edýär sebäbi Yürüytü iletişimizden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler esasında Bediriýan biziň gepleşigimiziň bugünkü sanyna özüniň sadaryna ýigitleri bilen gepleşigimizde çykyş edýär. Indi Bediriýany berjek syňnaňyz, maksatlaňyz bolsa galypy söz sizden. Zülfün senin diýen aýdym bilen ýa-ki galy arkaç aýnam diýen aýdymy dinledik. Şu zülfün senin diýen aýdym gowy ýerine ýetirdi. Sadanalar bilen hem köp aýdanyň bildirýär şonu. Hakyky bagyştaýlan aýdymlar da şol. Çekul aýdymlar şoňa özüne gowy gelşipdir. Bunu galy arkaç aýnam olum gowy aýdym, gowy saýlapdyr. Ýerine düşüberipdir ýöne. Täksir etmeň atlar ýankaýdan şu aýdyma da berjek synym, berjek maslahatym. Şola asyl nusgasyny ýitirmäler, öwrenmäler. Ne Recep Uluf bar şu arkaç aýnamy hakyky bolup dogry ýerine ýeten sözlerine de azyk kemter ýerleri boldy. Şondan öwrenseň onam ýa-ki Bandy Hajiýewden öwrenseň ýa bolmasa tutarly bagşlarymyzdan öwrenseň has ýerine düşerdi. Soňam şol aýdymy öwrenenden soň bir sözlerine bir türkmen aýdymlar diýip öýreti kitap bardyr. Şol kitapda hemme aýdymlar bar, şol dogry görünüşi şonu bir sen nimeli ýerine men niýseň bolan okka, men nimeli ýerine sen niýseň hem ütkä ýa-da ýekece harp şarsan. Şoň üçin şu asyl nusgasyny ýitirmän sözlerine ünslermekden haýyş edýär. Çok sağ ol Halypa. Ine mehriban ileşler gadarly tomaşaçylar Bediriýan Tuğan Halypa gepleşigimiň ahyryna aýdymçylamyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen hemişe gepleşigimiz jemleýär. Indi Bediriýan gepleşigimiň ahyryny näle aýdymlar bilen jemleýär?
mümkin bolsa Suhan halifa gepleşigimiziň ahyryny bilelikde bir aýdym aýdyp jemläýär. Ol howesler. Halipa aýdymy ýerine ýetirmeden öňürtüp gepleşigimizde gel. Beren synyň opşyny halipa maslahatlaryň opşyny size köp sagortun aýdýar. Aýdym zada elemini, sunuňy da elemini, dörjülük elemini size kim işi üstünlükli hemra bolmagy arzuw edýär. Goý gahrman arkadamynyň saýasyny şurny wadyňyzy ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda, dawarlarda hasam bir belent ýanglanmagy tüýsürüňizden arzuw edýär. Benim şu taýda öz ýürek boýunymy beýan edesim gelýär. Bize şeýle toýly günleri, ajaýyp zamanany, bagtýarlyk zamanasyny peşkeş beren gahrman arkadamyň hormatly prezidentimiz bar. Biz arkadagly ýurtda ýaşaýar, bir toýly dawaraly, bir dünýä nusxawy döwletde ýaşaýamyzda biz buýsanýar. Şeýle ajaýyp fursatda gahrman we mehriban arkadamyň janyň sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, il ýurt bähbetli bütün adamzat ähmiýetli dünýä nusxalyk işleriniň ilmidama rywajlyklara geçenmegini tüýsüründen arzuw edýär. Köp sag bolun halipa, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bedirgen gepleşigimizde gel ýerine ýetirip beren jany setse ýerine ýetirip beren aýdymdan üçin size de köp sag bolsun aýdýar. O adam elmidama toýlarda, bayramlarda ýangylanıp durmagy arzuw edýär. Bedirgen Hajiýew sadanlarlyk eden sadanly ýetler size de köp sag bolsun aýdýar. Türkmenistan rowaşyň watan ýylyna siziň hem işiňizde ul üstünlikleri, rowaşlyklar tüýsürekden arzuw edýär. Bedirgen sizden bir aýdyma başlamadan öňürde gepleşigimiziň ahyrynda arzuwlaryňyzy ileşdirde beýan. Şu gepleşiňizde çağıranyňyz üçin köp sag bolsun maýdan. Bedi ýaşlara şeýle mümkinçilikler öredip berýän. Gahrman mehriban arkadamynyň jany sag başydyk il ýurt bähbetli tutýan tutumly işleri elmidama rowazartyn. Köp sag bolun, bedirgen arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size mundan beýle kämillik ýoluny, sunugat ýoluny, ul üstünlikler arzuw edýär. Mehriban ileşler, edid watandaşlar, kämillik ýoluny aty gepleşigimiziň bu gedekki sanyny halipamy Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýewiň hemde diýen aýdym şeýle bedirgen Hajiýewiň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen gepleşigimiziň bu gedekki sanyny geçirip butorýar. Biz ýene bir ýoly bize aýdym aýtmakda, şygyr ýazmakda, saat çalmakda, umuman ähli babatda onu solyp görellik görkezýän medeniýet halkyň kalbydyr diýen gahrman arkadamyda şeýle alkyşlanmada aýdýar. Oý mehriban arkadamynyň jany sag, ömrü uzak, belent baş hemişe aman bolsun. Türkmenistan rowaşyň watany bilen ötüşü mendillere sar gadam uran berkarar döwletimizde hemişe rowaşlyklar ýar bolsun. Aglyby rozok gurungyzda şagy gülküleri, ene huduları, türkmen aýdym saarlary hemişe belentden belent ýanglansyn. Ýene de ýaýlymda diýdarlaşýan şak hoş wagt. Galanyň dibinde bir narazy